Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Azatlyk Radiosynyň habarçylary ýa-ni ýakşyny Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan etnik azlyklaryň wekilleriniň şol sany özbek we täjik azlyklarynyň çağılaryna öz milli adlarynyň dakylmagynyň gadagan edilýändigini, olardan türkmen adlaryny ulanmagyň talap edilýändigini habar berdiler. Çeşmeler Liverpool aýatynyň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgylary döwlet edaralaryna şeýle talabyň soňky 2 ýyl bäri etnik özbekler we täjikler babatyna ýerine ýetirilýändigini aýdýarlar. Adam adlary boýunça Türkmenistanyň gelip gowşan soňky täzelikleriň fonuny Dünýä Türkmenleri programmamyzyň nobatdaky sany türkmen adam adlarynyň aýratynlyklaryna, etnik azlyklaryň medeni hukuklaryna gönükdirilýär. Bizonki ýyllerde gepleşigimiziň käbir sanlaryny bu tema bagyşlapdyk. Meselem 2019-njy ýylda efire beren bir sanymyzda türkmenleriň arasyna adam adlary boýunça köne tejribeler we soňky meýiller maslahat edildi. 2021-nji ýylda efire beren bir sanymyzda bolsa türkmenleriň arasyna o ýaly familiýalardaky rus goşulmalaryny taşlamak meýillerine söhbet açyldy. Bir şeýle de Iranyň etnik türkmen maşgalalaryna doglan çağılary öz milli adlarynyň dakylmagynyň Iran häkimetleri tarapyndan gadagan edilmegi barada hem ýürüýte gepleşip taýýarlapdyk. İnsan hukuklaryny goraýjylar şeýle talaplaryň etnik azlyklaryň medeni hukuklarynyň basgylanmagy bolýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň etnik azlyklary milli adlarynyň gadagan edilmegi olaryň öz milli we etnik kimliklerini eýe çykmaklaryna nähili päsgelçilik töredýär. Türkmen adam adlary özleriniň nähili aýratynlyklary bilen tanalýar. Haýsy türkmen adlary milli azlyklary üçin, özbekler we täjikler üçin umumy adlar bolup durýar. Biz şoňa meýdeş soraklaryň töweregine Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetleşip geçirdik. Hudaýberdi gepleşigimiziň başyny hem aýdyşymyz ýaly Türkmenistanyň etnik azlyklary türkmen adlaryny dakmakly talap edilip başlanypdyr. Şeýle talaplar Liverpool aýatyna soňky 2 ýyl çemesi wagt bäri öýde güýjüne galýan ekeni. Bu talap etnik azlyklaryň medeni hukuklaryna nähili täsir ýetirýär? Bu azlykdaky milletleriň medeniýetine ýaramaz täsir edýär. Onu soňam görüşimiz ýaly Liverpoolda hem daşy welaýatlaryna bolan özbekler Özbegistany göçüp diýerler. Munyň özi ýurt üçin bir uly ýetgi. Eger kim barıp gören olsa, üst yurdun üstüne oturan Döwkesen galasyna özbekleriň uly gonamçylygy var. Özbekler häzirem ol ýere ziýarata barýarlar. Ýöne şu töwerekde eýem özbek ýok, olaryň ählisi göçüp gitdi. Ýene bir taryhy mysal aýdasym gelýär. Bize 80-nji ýyllara çenlik Krasnovodsk diýen bir maldarçylyk raýony, ýagny etrap bardy. Häzirni o ýerler şagadym, belki de Kaspiýaka diýilýändir. Şol raýonyna gadaklar oturýardy. Şol gadaklarym göçüp gitdiler. Şol gadaklaryň arasyndan ösüp ýetişen Aman Töleýew, Türkmenistanyň doglan, Orhiýetde Kemerow oblastynyň gubernatory boldy, uly siýasatçy boldy. Ol hatda Russiýanyň prezidenti wezipesine saýlanmak üçin öz kandidaturasyny görkezdi. Ine şol adamlar göçüp gitdiler. Olar eýem Türkmenistanyna ýok. Şonuň bilen birlikde şol milli ağırlıkdaky halklar beýleki bir medeniýete, türkmen medeniýetini, türkmen taryhyny açýan gapy bolup durýar. Meselem gadaklaryň arasynda, özbekleriň arasynda magtumulynyň hem beýleki klassiklaryň ýaýramagyna şol milletiň ören uly täsiri boldy. Ýene bir bellemeli zat. Öň daşywyzda Paktakor diýip gazet bardy özbek dilinde. Şol gazetiň redaktory Reýinbay Sabirow hem özbekçe hem türkmen diline 2 dilde ýazýan bu ýazyjydy. Şoň bilen birlikde Krasnovodskda ýagny Şagadamda da Jumuşçy diýen gazeti bardy. Ine şol gazetler, şol neşirleriň bary yapyldy, şol inteligensiýa aňryk göçüp gitdi. Garar ağırlykdaky milletleriň medeniýetine basy etmek, gowluk bilen guturmaýar. Ol nähilidir bir hilakçylygy hem uly ýetgilere alyp barýar. Türkmen adam adlary barada aýdylan, meselem nähili adlar türkmenlerde we özbeklerde umumy adlar kabul edilýär. Täze talaplaryň fonuna şeýle adlaryň umumy adlaryň meşhurlugy özbek adlyklaryň arasyna artyp bilermi? Özbekler we türkmenler birek-birege medeni taýdan, dil taýdan, din taýdan, anançylyk taýdan o diýen bir uzak milletler däl, Hudaýberdi. Elbetde. Ol bilen şol dini medeniýet bize umumy birlik berdi. Meselem Arap medeniýetinden giren sözler aýratynam Kur'an-ı Kerimden giren sözler, Muhammed Ali Resul Kadir ýaly sözler türkmenleriň arasynda da özbekleriň arasynda da gaty meşhur ol köp ulanylýar. Şonuň bilen birlikde onun öňkü medeniýet, ýagny islam dini gelmezden öňkü medeniýet Fars
täjik medeniyetinden giren sözler var. Mesela Rüstem, Bagtyar, şular ýaly Narman diýen ýaly atlar var. Şeýle de bizde umumy türkü atlar var. İki halkda da ulanýar. Mesela demir ýa-da özükçe temir, daş, bizde taş görnüşinde bir sözü var. Şeýle de han sözü var. Kagan, türkü gadymy söz. Han, kagan sözü bilen baglanyşykly gelýän ähli atlar iki halkyň arasynda da deň derejede diýen ýaly ulanýar. Ýöne wagt geçmegi bilen olar belki de türkmen atlaryny uýgunlaşdyryp bilerler. Şol wagtyň özünde türkmenlerde bir näçe atlar var. Meselem italmaz, kürrü, eşekgulu diýen ýaly. Gyzlara da kılýan atlar var diýesler. Doyduk maman. Şular ýaly atlary elbetde özekler özlerini almazlar. Meselem käbir ýurtlarda adam atlary boýunça döwlet tarapyndan kesgitlenýän ýürüýte sany bar. We raýatlaryň şol sanawda bar bolan atlardan peýdalanyp bilýärler. Türkmenistanyň şu hili sanaw barmy? Sizde şu barada nähildir bir maglumat barmy? Ilata şeýle sanawlary hödürlemegiň aňyrsyna nähili sebäpleri bolup biler? Ol şol medeniyeti, ýagny adam atlary bilen baglanyşykly medeniyeti siýasatlaşdyrma üçin, siýasata getirme üçin edilýän synanyşyk, meselem Sowetler döwründe owa Soweti diýerler, owa şurasy. Şonu çağlara dowluş şahadatnamasy berilýän ýerlerde uly sanaw aslardy, hem şonu dini atlary dakmal däl diýilen görkezme bardy. Meselem Allah berdi, Hudaý berdi ýaly atlary. Ýuliýaguly diýe, Hojaguly diýe şolar ýaly atlary dakmaly däl diýilen görkezme bardy. Şonuň bilen birlikde 1989-njy ýylda Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanynaky Grajdan aktlar boýunça upravleniýe tarapyndan adam atlarynyň spesigi düzüldi. Şol kitaba 5000den gowrak adam atlary girýär. Ol ýerde erkek adamlara da kılyan atlar, ayal maşgalalaryň atlary, şeýle hem iki jynsyň arasyna da erkege de ayala da dakılyan atlar bar. Uly sanaw hem şonuň dürüs ýazygy bar. Şeýle spravşnik onun öň 1978-nji ýylda çykypdy. Elbetde bir gönüden göni buýruk däl, şeýle buýruk bolandyr diýip men pikir edemok, ýöne şol teklif edilýärdi, şol öňe sürülýärdi. Onsoň şol adam atlary barada belli dilçiler tagyn geldi, Täçmurad, Sultanşa Atanyazov, 30 Nazarov, Gözel Sofiýew ýaly alimler şu meseleleri işlediler. Şu uğurdan bir näçe makalalar çap etdiler. Hem alimlik derejesini goran alimler var. Türkmen atlaryna nähili öz bolşuluk bar. Biz öňki gepleşiklerimizde adam atlary boýunça täze we köne meýilleri barada gurrun edipdik. Soňky wagtlarda ilat arasyna meşgullyk gazanýan täze atlar bilen köne atlaryň arasyna nähili tapawut görýäňiz Hudaý berdi? Bir üzmöýlük nähilidir, bir üzmöýlük häzirki döwürde meselem şöhrat, şatlyk, parahat diýen ýaly atlar, soňky giren atlar, olar duş gelýärler. Egerde biz sähelçe öňräge geçdik, onu biziň okuyan döwrümizde, ýagny 60-njy ýyllaryň aýaklaryna Stalkon atly bir içeri işler gullugynyň işgäri bardy, ýagny inspektor, milisioner bardy, Stalkon. Staliniň konstitusiýasy diýmek. Şeýle de Marlen diýen at bardy. Marlen Marx Lenin diýmek. Melis diýen at bardy. Onu Melis diýen türkmenleşdirip aýdýardylar, ýöne asly Melis, ýagny Marx, Engels, Lenin we Stalin diýmek. Şoň bilen birlikde kolhoz diýen at bardy, saýlaw bardy. Ne şolar ýaly atlar dakýadylar. Inni şugun görseň şol atlaryň hemmesi tarihe gitti, ol bir ýatlanmaýar. Şonuň üçin hem şol at meselesini bir döwür bilen ýa-da siýasat bilen baglanyşdyrmak bir gowy meýil däl. Ol bir insanyň adyna beýle bir gelişip baranok. Türkmenleriň arasyna çağa az saýlamakda käbir ırımlar bar eken. Meselem göz çykynç atlaryň täze dünýä inýän çağlary gorajakdygy barada ırımlar aýdylýan eken. Siz şeýle ırımlara nähili misallar berip bilersiňiz? Bir ırımlar bilen bagly atlar bar, ol bilen Geday diýen at bar. Bizim topurmuzdan bir ağamyz, ýaşlymyzyň ady da Gedaydy. Onuň Geday Ahmet, Liwat welaýatynyň häkimi boldy. Ine Geday ady bar. Ölmez diýen at da kılýa. Ömürzak bar, italmaz bar, açyl bar, iýigli bar, satywally bar.
ýa-da Porsu diýen at var. Bizim goňşowamyzda Porsaga diýip traktor çwad, onuň ogly biz bilen bir okudy. Şolar ýaly atlar var. Megerem adam atlary beýle bir adamyň saglygyna ýa-da ömrüniň uzak bolmagyna täsir etmeýän bolmaly. Eger biz goňşy halklara seretsek, meselem Ermeniler. Men Ermenistanyň milleti bilemok, ýöne Türkmenistanda ýaşaýan, aýratynam Aşgabat şäherinde oturan Ermeniler durmaýan çağlaryna türki atlary dakýadylar, gözel, näzik diýen ýaly. Sebebi Ermenilerin pikiriçe, egerde türki at baksaň, ona keselen degmeýe, ajalam degmeýe, hiç zat degmeýe, ol uzak ýaşaýar diýe. Ýöne olar bizden tapawutlukdy, iň gözel, iň owadan türki atlary öz çağlaryna dakýadylar. Bizde onun tersine biz öz çağlarymyza ýanky köplenç gul söz bilen baglanyşykly atlary dakýar. Meselem Öwliýaguly, Hojaguly diýen ýaly. Şoň bilen birlikde Geday ýa-da Italmaz diýen ýaly atlar var. Ýöne adama bu at dakbaly. Sebebi eger biz Gunwatar'ın tejribesine seretsek, onu Gunwatar öz içine, pişigine, iň owadan adam atlaryny dakýarlar. Onu näme üçin insanyň özüne şeýle owadan ady dakmalylar. Iň soň sorum biraz şahsyrak Hudaý berdi. Siz öz familiýaňyzyň soňundaky ýew goşulmasyny haçan we näme sebäpden terk etdiňiz? Şu arada dinleýijilerimiz bilen öz tejribeňizi paýlaşyp bilermisiňiz? Elbetde, men bu ýew bölügini barışsyzlygyň başga ýyllaryna aýyrdym. Megerem 94-nji ýylda bolsa gerek, sebebi ýew ol öňden jedelli mesele, bizim bir ýoldaşymyz şu meseleni gozgajak boldy, ýöne oňa söz bermediler. Aslynda ýew o bölükleri Türkmeniň taryhyna ýok, Türkmeniň medeniýetine ýok. Ol Rus medeniýetinden alynan goşulma. Şoň bilen birlikde ýew o sözlerini ingliz dilindäki of artikly bilen bağlanıştıran adamlar var. Eýeçligi, degişliligi aňladýan of artikli, ýagny şoňa degişli diýilen. Şonuň bilen birlikde Rus dilçi alymlarynyň arasynda onu başgaça düşündirýänlerim köp. Ol of bilen bağlanışyk däl-de eýsem buna şeýle gadymy kökleri var diýe. Nähil bolunna da ol bizim medeniýetimize laýyk gelen ok. Şonuň bilen birlikde türkmen diline döwlet dili statusy bermek barada bir komissiýa döredildi. Şol kanuny işläp taýýarladylar. Şol komissiýanyň düzümine menem bollum. Şolaryň biridim. Şol komissiýanyň işine gatnaşdym. Şol taýýarlanan kanuny Türkmenistanyň grajdanlary özlerini islemlik ady alyp bilerler. Öz adlaryny üýtgedýän bilerler. Of ýew bölüklerini taşlawan bilerler. Eger isleseler şo dolkunna da ulanyp bilerler diýilen madda var. Ýagny bir milletiň öz ygtyýaryna berilen hukuk. Şoňa laýyklykda köp adamlar of ýew bölügini aýyrdylar atlaryndan. Köpsi bolsa häzirem ulanýa. Elbetde bizde Täjikistanyň ýaly çäre geçirilen ok. Bu urdan ýöne meniň pikirimçe bizim medeniýetimize beýle bir gelişmeýär. Türkmen öz adyny, öz nesliniň dowamyny ýa bir hünäri bilen, meselem ustaçylyk ýa-da zergärçilik şolar ýaly. Ýa bir uly häsiýeti, serdarlyk, batyrlyk, edermenlik bilen baglanyşykly ýa-da kär na berkeli çokoy diýerler. Berkeli çokoy belli saz ussad bolan ýöne ol çokoy dikmek bilen gazanç edýär eken şonun şol at galypdyr. Ýa-da bolmasa şol taýpanyň nähilidir bir kemçiligi agsakmy ýa-da şolokmy, bonokmy şolar ýarrak bir elementi bilen häsiýetlendirilýär şol topor. Şeýdem şol atlar gidýär. Meselem häzir Samarkandda ýaşaýan türkmenleriň arasynda agsaklar diýen taýpa var. Ol türkmen taýpalary olara agsaklar diýerler. Ine şolar ýaly biz öz geçmişimize dolansak, ol taryhy faktlara has goly bolar, hem şol faktlaryň aýan edilmegine mümkinçilikler öder. Meselem ýene-de şu agsaklar diýen topory alsak, olar şol Emir Temiriň döwrüne, ýagny Temurleňem diýerler, Emir Temiriň döwrüne goşunyna gulluk etmekden çekilen adamlar, ýagny özlerini agsak ýa-da ýörep bilmeýän şekilli görkezip goşundan galan adamlar. Şolar bir bölük bolup galypdyrlar. Ine olar şuna çenlide ýaşap gelýärler. Olaryň ady bolsa, uly bir taryh hakykata şaýat bolýar. Men şu pikirlere eýerip öz familiýamyň ýagny kakymyň adynyň ýerininden ýew bölügini aýyrdym.